Türkmenistanda hökümetin ilata gözöçlüğü hasta güýçlenýär. Aşgabat bilen Ahal welaýatynyň Arkadağ şäheriniň arasynda gatnawy amala aşyrayan jemgyýetçilik awtobuslarynda video kameralar oturduldy. Adatlyk radiosynyň paýtagtyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki ygtybarly çeşmesi bu kameralar esasında goşudurnak içinde ygtybarsyz raýatlaryň gözlenýändigini, şüphe astyna düşýänleriň ýakyn iýdarlanmalary sezewar edilýändigini aýdýar. Kameralardan ýyrnalan maglumatlary IT ulgamy arkaly Milli Howpsuzlyk Ministrliginden umumy bazasyna toplaýarlar. Bu maglumatlar ministrligiň hünärmenleri tarapyndan öwrenilýär we seljirilýär. Dip çeşmemiz bellidi. Habarçymyzyň iýberen suratynda kameralaryň awtobuslaryň salonunda, merkezi böleginde oturdulandygyny görse bolýar. Çeşmemiz bu kameralaryň video şekilleri ses ýazgylary bilen bilelikde ýazgy edýändigini, bular arkaly häkimetler tarapyndan ygtybarsyz raýat hasaplanýan adamlaryň gözlenýändigini aýdýar. Şüphe astyna düşen raýatlar giýje gündüzi iýdarlanyp, aňtaw işleri alınıp barylýar. Şüpheli hasaplanýan raýatlaryň we hojalyklaryň öý we mobil telefonlary dinlenýär diýip çeşmemiz aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä şüphe astyna düşen raýatlar özleriniň iýdarlanýandygyny gelýän we gidýän jaňlarda gürrüňleriň ýanglanyp eşidilmeginden aňyp bilýärler. Bir habar raýatlar ikiçäk gürrüňdeşlikde öz gürrüňleriniň özlerine ýanglanyp eşidilýändigini duýýarlar diýip çeşmemiz aýtdy. Bu işlere esasan Milli Howpsuzlyk Ministrligine degişli saglyk merkezleriniň saglyk barlygyndan geçip täze işe kabul edilen ýaş işgärler çekilýär. Çeşmemiz ýaňy instituty ýa-da universiteti tamamlan bu işgärleriň ilkinji işiniň raýatlary iýdarlamakdan başlaýandygyny belliýär. Olar seýdip hünärini taplaýarlar we hünär derejesini artdyrýarlar. Ise täze kabul edilen işgär iýdarlanýan barada näçe köp maglumat topladygyça, bu onuň geljekde sonça ösmegine we ýyldyzynyň artmagyna täsir edýär. Dip çeşmemiz aýtdy. Azatlyk Aşgabat bilen Arkadagyň arasyndaky jemgyýetçilik awtobuslarynda video kameralaryň oturdulmagy, şeýle-de ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada şäher häkimliklerinden we Milli Howpsuzlyk Ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar türkmen häkimetleriniň raýatlara gözökçüligi güýçlendirip, özleri tarapyndan ygtybarsyz raýat hasaplanýan adamlary gözlemek çärelerini artdyran mahalyna gabat gelýär. Habarçylarymyz bu kategoriýa esasan garaşsyz neşirler bilen hyzmatdaşlyk edýän, azatlyga maglumat syzdyrýan, internetde ýurt barada tanqidi maglumatlary çap edýän, şeýle-de özara söhbetdeşlikde ýa-da köpçülik ýerlerinde hökümet we prezident barada kemsidiji sözleri aýdýan ýa-da özge pikirli raýatlaryň girýändigini aýdýarlar. Olar bu raýatlaryň basyşlara sezewar edilýändigini, ýöne olaryň soňky ykbalyny bilmeýändiklerini hem belliýärler. 14-nji iýunda habarçylarymyz häkimetleriň bu çärelerini çäginde raýatlaryň öýleriniň dökülýändigini, olaryň elektronika enjamlarynyň ellerinden alınıp seljirilýändigini, şüphe astyna düşenleriň ýygy-giderli soraga çekilip birnäçe günläp demir gözenöň aňyrsynda saklanýandygyny habar berdiler. Bu ýagdaýlara daşary ýurtlarda zähmet çekip gelen ýa-da maşala agzalary daşary ýurtlarda zähmet çekýän raýatlaryň käbirleri sezewar edilýär. Mundan ozal maý aýynyň 20-sinde paýtagtda habarçylarymyz häkimetleriň özleri tarapyndan ygtybarsyz raýat hasaplanýanlary anyklamak işlerine döwlet we hususy eýçilikdäki taksileriň sürüjilerini hem çekip başlandygy barada maglumat berdiler. Maý aýynyň ilkinji günlerinde bolsa Mahamedäki bir çeşmemiz dukanlary ozal oturdulan video kameralaryň yeterlik hasaplanmaýandygyny we ýokurdan görkezme esasında video şekillerini ses ýazgylary bilen bilelikde ýazgy edýän video kameralaryň dukanlaryň kassalarynyň gapdalynda oturdulýandygyny gürrüň berdi. Häkimetleriň bu çäreleri soňky aýlarda türkmen halkynyň internetde we özara duşuşyklarda açyk pikir alışmalarynyň has işçiňleşýändigi, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygynyň arasynda hökümete we prezidente näýilelik bildirýänleriň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň ýygjamlaşan wagtyna gabat gelýär. Türkmenistanda hökümet ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we munyň bilen bagly ilatyň ýüzeýi bolýan problemalaryny görmezlige salýar we raýatlara näýilelik bildirmez ýaly basyş edip gelýär. Pikirini beýan edýänleri ýydarlaýar.
Ahıl velaýatynyň Kak etrawynyň Kürenğala daýhan birleşigindäki galla meýdanynda ýangyn döredi. Ýanynyň netijesinde onlarça gektar ýerde ýetişen buğday hasyly doly ýanyp, kärenetçileriň ençemesiniň uly maddi ziýan çekmegine sebäp boldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji iýunda Sebitden maglumat berdi. 13-nji iýunda dören ýangyn gysga wagtyň dowamynda onlarça gektar meýdany ýaýrady. Adam pidaty bolmady ýöne gallaçy kärendeçileriň tutuş ýyl çeken azaplary weýran boldy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli kärenetçi daýhan anonim şertde gurrun berdi. Kärenetçileriň bir näçesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, ýanynyň döremegine galla hasylyny ýygyp almak üçin Owa hyzmat birleşigi tarapyndan iýerilen kombayndan çykan uçun sebäp bolupdyr. Belesek häzirki wagtda Türkmenistanda galla orow möwsümi dowam edýär. 31-nji maýda geçirilen hökümet mejlisinde Ahal Lewap we Mary welaýatlarynda 7-nji iýunda, Balkan we Daşoğlu welaýatlarynda 14-nji iýunda galla orowuna girişmek kararlaşdyryldy. Kärenetçiler kombayndaky texniki näsazlygyň netijesinde dören ýanynyň öwezini dolmak üçin kömek sorap, yerli oba hojalyk resmilerine yüzlenendiklerini, ýöne olaryň özlerine ýardym bermegiň deregine özlerini hadisanyň jogapkary hökmünde aýyplaýandygyny aýdýarlar. Yerli resmileri meýilnamanyň dolmajagyny bilip bilgaslaýyn özüňiz ýakyp öňünden gaçyp eden işiňiz bolmaly diýip bizi aýyplaýarlar. Sebäbi olar kombaynda kemçilik tapyp sürejä güne bildirse onda ýeten ziýany iş berejiginiň ýagny Owa hyzmat birleşiginiň tölemeli bolýanlygyny bilýärler. Şol sebäpli kärendeçini günäkärleýärler. Dip kärende ýeri ýanan daýhanlaryň biri anonim şertde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada değişli türkmen häkimetlerinden resmi tesvir alyp bilmedi. Habarçymyz takyk näçe gektar meýdanyň odalandygyny, kärenetçileriň takminan näçe manat möçöründe maddi ziýan çekendigini hem häzirlikçe anyklap bilmedi. Ýönol ekrançylyk meýdanlarynda ýanganyň döremegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýylyň-ýylyna gaýtalanýandygyny aýdýar. Kärenetçileriň ençemesi bulara Owa hyzmat birleşiginiň kombaynlaryndaky we traktorlaryndaky texniki näsazlyklaryň sebäp bolýandygyny belleýär. Kombaynyň ses gaplaýanynyň turbosyndan çykan tütün we hereketlendirjiniň generator we dolandyrjyny güýçlendirýän agregatorlary herekete getirmäge baglaýan kemeriň gyzmagy netijesinde her ýyl ekin meýdanlarynda uly ýangynlar döreýär diýip kakaly kärenetçi belledi. Şeýle dol häkimetleriň tas hemişe ýangynlaryň jogapkary hökmünde kärenetçilere aýyplaýandygyny hem aýtdy. Galla hasyly ýanyp uly maddi ziýan çeken kärendeçiler baglaşylan şertnamada göz öňünde tutulan muktardaky gallanyň tölegini hökümete geçirmäge mejbur bolýarlar. Dip kakaly kärenetçi belledi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda kärenetçi daýhanlaryň bol hasyl almak üçin ähli şertleriniň döredilendigini ýygydan tekrarlaýarlar. Ýöne ne häkimetler ne de ýurduň berk döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri ekrançylyk meýdanlarynda döreýän ýangyn hadisalary we bularyň kärenetçi daýhanlara ýetirýän täsirler barada mesele goýaýarlar. Türkmenistanda şu ýyl 690 000 gektar meýdandan 1.400.000 tonna buğday hasylyny ýygnap almak göz öňünde tutulýar. Bu hasylyň 400.000 tonnasyny Ahal welaýatyndan ýygnap almak meýilleşdirilýär. Bu ýurt boýunça iň uly görkezüjidir. Öten akşam Rusiýanyň günortasyndaky Azov şäherine ýerleşýän neft ambaryna turan uly ýangyna sebäp bolan pilotsuz uçur hüjümi Ukrainanyň esas howpsuzlyk we aňty gullugynyň işdip Ukrainanyň howpsuzlyk güýçlerindäki ygtybarly çeşme 18-nji ýylyna Azatlyk radiosynyň Ukrain gullugyna aýtdy. Çeşmenin sözlerine göre Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň köp sanly dronlanyp geçiren ýörüýte operasiýasy Rostov sewtine neft ambarlarynyň we ýangys terminallarynyň ýerleşýän desgasynda güýçli ýanganyň döremegine sebäp boldy. Kiýew adatça bu hili hadiseler barada düşündürüş bermekden gaça durýar. Ýöne 2 ýyllyk giňerimli urşa gaýtawl bermek üçin Rus harby güýçleriniň ýalňyç ätýaşlyklaryny azaltmak maksady bilen Russiýanyň harby infrastrukturasyny, hususan neft desgalaryny nişana alýan howa zarbalaryny gitdigiçe güýçlendirýäni çalym edýär. Howpsuzlyk ulgamyndaky çeşme Ukrainanyň howpsuzlyk gullugynyň Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan urşuny kömek edýän ykdysady mümkinçilikleri, serişdeleri ýok etmek ugrundaky tagallalaryny dowam etdirjekdigini aýtdy.
Rostov'un gubernatory Vasil Golubov Azov ýanygyny sebäp bolan pilotsuz uçur hüjümlerinden ölen adamyň bolmanlygyny aýtdy. Şeýle de ol hünärmenleri salgylanyp ýanygynyň beýleki desgalary ýaýramak ýa-da ýaşaýjylary howp salmak ähtimallygynyň ýokdugyny aýtdy. Russiýanyň adatdan naşar ýagdaýlar ministrligi bu ýanygyny görkezýän videony çap edip 5000 kub metrlik ýangıç ambaryny ot ýalynyň gaplap alanlygyny aýtdy. Ministrlik yangın söndürmek synaşygyna 70-den gowrak enzamlaşdyrylan yangın söndürjeginiň şol sanyny yangın otlusynyň gatnaşýanlygyny aýtdy. Rus resmiýetleri soňky hepdelerde Ukraina bilen serket ýakasyny Belgorodda we Novoshachtinskide newt desgalaryna edilen köp sanly hüjümde Ukrainanyň uçuran pilotsuz uçurlaryny günäkärlediler. Ukraina Russiýanyň 2 ýyl mundan öňe başlan giňerimli soğuşunyň başyndan bäri Moskwanyň raýat we energiýa infrastrukturasyna ýygyny bilmeýän ýaly urýan raketa zarbalary, pilotsuz uçur hüjümleri bilen ýüzbeýiz boldy. Russiýanyň howa hüjümleri parahat adamlaryň arasynda köp sanly adam pidasyny, bütün ýurtda şol sanyny paýtagyt Kiýewde ulum ýetişwerdäki maddi ýany sebäp boldy.